Pähim payhas malumatımın praga ýylynda ýurdumyň ähli könjegini toýda barata şatlyk şowkuny beslenýär. Muqaddas garaşdyrmyň 33 ýyllyk bayram hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman Serdarmyň dogly güni münasibetli Ahal vilayatyna belin tutumly bayramçylyk dawarlary ýokary ruh bilentligi beslendi. Ahal vilayat häkimliginiň vilayat kärdeşler arkalaşynyň vilayat denanlar bölüminiň vilayat medeniýet hemde bilim döwlükleriniň guramagynda arkadaly gahrman Serdar bilen garaşy diýarmy öňe barýar diýen at bilen geçirilen toý dawary ulu şatlyga beslendi. Vilayatyň gödel künjegine ýerleşen Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde geçirilen toý dawarasy diýsen, ugadan özüne çekiji boldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyň muqaddas garaşçylygynyň 33 ýyllygynyň bayramy hemde arkadaly gahrman Serdarmyň dogly güni münasibetli bu dawarada ýanglanan aýdym sadlaň şerin wazary uzaklary ýaňsally. Öz merdany hem azy bir halkynyň beýik söýgüsini gazanan Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyň döwletli taglimatyny dowam ediji. Hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman Serdarmyň dogly güni münasibetli Balkan vilayatyny tutulan bayramçylyk çäreleri baý many mazmuny hemde boýsunçly portatlary öwrüli. Balkan vilayat we Balkan awat şäher häkimlikleriniň vilayat denanları bölüminiň Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň vilayat komitetiniň kärdeşler arkalaşynyň vilayat birleşmesiniň ýaşar guramasynyň vilayat geňeşiniň Balkan awat şäherine geçiren bayramçylyk dawarasy ýokary ruh bilentligi beslendi. Vilayatyň şäher künjeginiň gelen tanymal bagşy sadanylan Usat Aýdymçylyň çeper höwetçiňliň talip ýaşan hemde vilayatyň birleşen döreçilik toporlarynyň taýýarlan edip taýly çykyşlary gasam täsirli we şowkundy boldy. Arkadaly gahrman Serdarmyň dogly güni münasibetli Daşoğlu vilayat häkimliginiň denanlar guramasynyň vilayat bölüminiň medeniýet müdürlüğiniň bilelikde guramagynda Türkmeniň Agoý binasynda geçirilen bu dawara garaşylyk bilen bagty ýetenim, onuň toýun tutýar eziz watanym diýilip atlandyrly. Ýurdumyň ähli ýerlerine boş ýerleşany tene münasibetli ruh bilen dawaralar vilayatyň ähli künjeklerini bir-birine ulaşýar hemde aýratyny ýokary ruh bilentligi beslenýär. Vilayatyň tanymal medeniýet we sunugy değişgärleriniň halk döreçilik we tanıt toporlarynyň başlar hemde ýaş estrada aýdymçylarynyň teatr artistleriniň şany toý münasibetli ýörüýte taýýarlan çykyşlary adamyň göňüllerine galkynyş paýlaýar. Berkarar watanymyň çar ýanda boş ýerli diýarymyň gündügur vilayatynda da şanly wakalar bir-birine ulaşýan ajaýyp pursatlarda muqaddas garaşçylygymyň 33 ýyllyk eşelide hormatly prezidentimiň dogly güni münasibetli bayramçylyk dawaralaryna dürli medeni köpçüliklerin çärelere giňerim berilip, gojaman amederýany jahyklap oturan gadymy lewap ýokary ruh bilentligi şatlyk şowkuny beslenýär. Naýbaşy sene garaşçylyk bayramynyň şanynda Türkmenawat şäheriniň Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki bayramçylyk meýdançasyna lewap vilayat häkimliginiň kärdeşler arkalaşynyň vilayat birleşmesiniň denanlar birleşiginiň lewap vilayat bölüminiň Türkmenistanyň Demokratik Agrar Senagatçylar we Telekeçiler partiýalarynyň vilayat komitetläriniň ýaşar guramasynyň vilayat geňeşiniň bilelikde guramagynda garaşçylyk bagty Türkmeniň toýlary beslenýär edi diýarym ady bilen geçirilen dawara da aýratyn täsirli bilen tapawutlandy. Ýurdumyzda uly dawarlar bilen belenirýän baş bayramymyz bolan ýurt garaşçylygynyň 33 ýyllyk bayramy hemde arkadaly gahrman Serdarmyň dogly güni münasibetli Mar vilayatyna Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki toý meýdançasyna Mar vilayat, Mar şäher häkimlikleriniň Demokratik Agrar Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň Mar vilayat komitetläriniň kärdeşler arkalaşyklarynyň Mar vilayat birleşmesiniň ýaşar guramasynyň Mar vilayat geňeşiniň denanlar bilim sağlyk goruş medeniýet hemde Gyzyl Ýarma milli jemgyýetiniň Mar vilayat bölümleriniň bilelikde guramagyna bayramçylyk dawarasy geçirildi. Vilayatyň bagtyar raýatlarynyň hemde talip ýaşan gatnaşmaklaryna berkarar watanymda bagtyardyr ýyllarym garaşylyk watpan edip şat saýraýar dillerim ady bilen ýokary ruh bilentlikde geçirilen bayramçylyk dawarasyna vilayatyň döreçilik işgärleriniň dowry wap çykyşlary giňden ýaýbanlanyrly. Türkmeniň Agoý binasynyň içinde geçirilen aýdym sada dawarada uly ruh bilentligi beslendi. Mara şäherine ýerleşen Türkmeniň Agoý binasynyň dürli öwüşgünler bilen bedelen sahnasyna çykyş eden vilayatyň belin ruhly medeniýet we sunugy dostlatlary, döreçilik işgärleri çağlar we ýetkinjekler öýüniň döreçilik toporlary bu bayrama özleriniň bayramçylyk çykyşlaryny, toý sowgatlaryny taýýarlap dawara gatnaşçylara şatlyk paýladylar.